Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 8 aprel hepdeniň duşanma güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Şuňky biziň gepleşigimiziň temasy Gurbanguly Türkmenistanyna geçiriljek Ramazan bayram namazynyň gorkýa. Şul hem Serdar Berdimuhammedow hem Gurbanguly şu geçiriljek Ramazan bayramyndan ýa-ni gorkup bir topar çäherler görüp başladylar. Gelin şu hatta biz jikmejik güleşelim. Ine men sözü Muhammedowa beren. Muhammedow salamu alaykum, hoş geldiňiz. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Salam vatandaşlar. Muhammedow, siz ine menim bilen bir näçe gün mundan, ýa-ni bir hepde aralygynda ine Türkmenistanyna Ramazan bayramyna hemmäňiz ýygnanyňda ine şol ýerde öz pikirlerinizi aýdyň. Ramazan bayramyna öz dileglerinizi Allahdan ýa-ni soran. Şo ýerde özüňiz ýaly beýlik ýoldaşlaryňyz ýa-ni dinçi adamlar bilen oturup gürleşmede ýa-ni öz ýagdaýlaryňyzy umumy ýagdaýlar boýunça ýa-da öz şadýan sözleriňiz bilen şadlygyňyzy paýlaşyň diýip biz aýdypdyk ýadyňyzda bolsa. Indi siziň bilişiňiz ýaly ine Türkmenistanyna bir topar çäherler şu biziň çykyşymyzdan gorkup ýagni ine meçhitlerde bir topar usileniýa ýa-ni çäklendirilýär çäherler berildi. Şu hakda siz näme habaryňyz bar? Men oňa bir kiçik ýa-ni material göküjek şu hakda. Ýa-da isteseňiz men material göküjün, oňa siz aýdyň. Yok, başında bir girişe değil. Bir mesela vatandaşlar Koordinasyon Nisavet hem DVT Halk Demokratik Halk Hareketi hem yani bilerikte bir näçe wagt ber alar maslahatlaşyp Dürlü variantlar vardı. Mesela 9. ayda yine Türkmenistan'ın içinde halkı harekete getirme. Şol için biz makul günlük Ramazan ayının başlarını bilen halkı mescitlere çağırıyoruz. Şonu 2 hafta şu Ramazan, mübarek Ramazan ayı başlarından beri biz şunu ilan ettik. Şu an 3. mü 4. gedek şu video koyuyoruz oturuşumuzda. O zaman onun yanına Moskova'daki bolan vakava inni hükümet şu an alcırılap korkup nämetçeğin bilene. Halk iyidi giderli mescitlere barıya hemmesem yaş oğlanlar biz dünkü öňünkü videolarımızda da görkezdik. Şol için hükümet korkup şuun Azatlyk Radiosyny dolu peredaşa verdi. Hükümet inni mescide barıyan adamlara sprav kalmalı. Adamını özün koyuyorsan Azatlyk Radiosynydan yönü ören korkya. Hemme güýjüni ýygnady şu an. Men sözüňizi bereň. Gurban Berdimuhammedow bagşlan biz dogrudan giç başladyk sebäbi men günaý diýen men ýüregim gelýärdi, men ýollar ýapdyk bizde. Remont edýän kitarpam 40 mundum ýetirdim ýa-ni ofise gelmäne. Şoň üçin bagşlansyňyz. Indi kedek biz gaty puhta bolşulatdy. Aýdyr Muhammedow. Men bollum indi video Azatlyk Radiosynyň habaryny goý bir şonu. Bolýa. Hormatly vatandaşlar, ine ýa-ni Muhammedowyň diýişýäli biz häzir bir kiçik maglumatlar okuýan size. Şol Türkmenistanyna näme bolup geçýär we näme ýagdaýda bolup geçýär. Gelin birinji bilen biz ýa-ni ine maglumatlar Azatlyk Radiosy bar ýa. Men her wagt Azatlyk Radiosynyň maglumatlary köpünänýän sebäbi olar ýa-ni ofisial taýdan adam tutup onu aýlyk tülep giýinje uny ylgadyp ýa-ni material gözlýärler. Ular ýalçylar elbetde ýöne şoň aýdan habarlary ýa-ni iň bir ulumçylerde dograk bolupdy da. Şoň üçin biz ine şol atlary öküýärsiz. Ine serdim, men size okap bereyim. Ine Azatlyk Radiosy şeýle maglumatlar berýär. Şu günler Balkan welaýatynyň meçhitlerine howpsuzlyk kärleri görüp eşitilmedik derejede güýçlendirilýär. Bayram namazyna howpsuzlyk işgärleriň meçhitlerde ýürüýte nowatçylyk etmegi. Gün kimem tutýar. Gurumçylyklaşdyrylýar. Dindarlaryň meçhitlere ýürüýte giriş kartalary bilen girmeklerini üpçün etmeklik şeýle de ibadathanalaryň girilgelerine adamlaryň metal detektorlary bilen bağlardan geçirmegi ýola goýmaklyk meýilleşdirilýär. Ine şunu dogulak koysaňyz bir topar zatlar düşünülýär, ýa meçhitlerde bolup geçen zatlar. Ine men size bir gysga ýa-ni DVT halk hareketi ýygna boldy. Ine çäherler aýýan.
Ine Azatlyk Radiosynyň ýa-ni beren maglumatyna görä howpsuzlyk çäreleri şeýle. Türkmenistanyna ýürütülüşden howpsuzlyk çäreleri geçirýär. Onan ýa-ni Murat Urwanow bilen Muhammed Döýji ýa-ni Konstitusiýon Sentry bilen Dewlet Halk Topary Türkmenistanyna inni protestler başlamaly birinji edilýän protestde bir aktivistlerden gürleşip başladyk. Bunu şoň öňüni almak üçin çäreler geçirdiler. Ine howpsuzlyk çäreleri, howpsuzlyk işgärler bayram namazyna meçitlere nowatçylyga bellener. Haýsy ýurtda başladylar? Aýdyň ady. Rossiýada Krokus ýa-ni mende medeniýet öýündäki bolup geçen teraktdan soňra käbir meçitlere ýa-ni gadagynçylyk etýärler, beýlik meçitlere işleýär. Hemmeti yapylmady. Ine bizde terrorizm ýok, Ilaytada meçitlerde ýa-ni din terrorizm ýok, o zatlar ýok, şonu da güýçlendirilýär. Sebäbi şo ýerden adamlar galyp ýa-ni protestler başlamasyn diýip gorkup Gurwanow bilen Serdar Berdimuhamedow çärelik goýýar. İkinji, adamın ýörüýte giriş kartları bilen meçitler kabul edilmegi meýilleşdirilýär. Niýde başladyr? Rossiýada da başladyr. Karta bilen ýörüýte sen dini kartaň bolmaly. Oho, o hökümet idarasy däl. Serdar Berdimuhamedow o kezzap Gurwanow öz-özüne milli lider. Öz-özüne saýlan. Ola ýazat dünýäde ýok. Sen özüň ýaňy ýakynna nama nemede aýdy okap durdyň meçitde, Maryň meçidine. Utonman, men kapat söz aýtmaýyn Ramazan aýyna, utonman bir kezzap inni ýa-ni şol kezzapçylygy dinimizde de geçiriyor. Üçüncü, cemaat girelerine metal detektorları bilen bağlanır. Adamlar metal detektorları bilen bağlanır. Ya meçhide gelen adamlar. Niye başlar ya da? Dördüncü, meçhitlere video kameraları oturdular. Yine hormatly vatandaşlar, men size bir küçük videoda görkezeyim şu wagtda meçhitlerde näme bolup geçýär? Gelin seyredelim. Murada, men yeni geçirilen çarelerin bir daha da koşayım. Yani doğru. Şu videoyu tuttum Muhammed abi. Yine hormatly vatandaşlar, ünitesini ýaly. Yine meçhitlerin ýagdaýy şeýle. Biz häzir Muhammed abi bilen jikmejik şu arada gurun edek. Muhammed abi söz sizden aýdyryn. Bir neme kartı almalıyantı bilýän mi näle? Her kim ýaşaýan ýerine şol jit bolýarmy, näme bolýarmy? Dom problemiyede. Şo taýda 3 arkasy diye, 3 arkasy barlanyp diye odan meçhide gitmek üçin ýörüýte karta berilýär. Inni bir näme? Indi şok musulman mı, dämi? Näme barlajaklar 3 arka? Korkýar. Hükümet korkýar, näme etjem aljyraýar. Inni islenlik Türkmenistanyň içinde halkyň ýyglanýan ýeri inni bir bela bolýar haramda. Sebäbi bular özleri bilýär. Näili ýurda dönüklik etýär. Bir kanunçylyk etýärlerini bilýär. Ýurda talaýanlygyny bilýär. Halkyna azar berýärligini bilýär. Hükümetin içindäki işgärlerin hemmesinin nardalygyny bilýär. Halk şolary eliyetli öldürjeklerini bilýär. Şol üçin gorkýar. Dogry. Men nämen bellekişek bolýanlar, Muhammed ağa, Türkmenistanda dini adam haklary bozulanyok. Dini haklaryň bozulýar. Men bir zada düşünýär, Türkmenistan hem musulman döwlet bolýar. Haçanla sen musulman bolup, ýagny meçhide bar Ramazan bayram namazyna akyn girip namaz okabilen. Näme Türkmenistanda terroristler barmy? Ya Talibanlar barmy? Ya Türkmenistanda näme ol İGİL'in ya Beylekin, Eylekin yankı gurumalaryň azalary barmy? Elbetde ýok. Bir Türkmenistan bir rahat döwlet, parahat döwlet. Bizim dinimiz edil Arabistan dini ýaly,
Biz bir fanatik değil. Biz anlardan gelýän, bizim atabalarymızdan gelýän dinimiz, yani asylly, salihatly, yani düýüklü we parahatly dinimiz var. Şu zatlar dine öýlerini gorajak bolup protestsiyondan bolup gidämedi. Ýadynızda bolsa biz İran'ın protestler niden başladı, meçhitten başladı diýip görkezdik. Bu şu zatlarym şunu gorkuzdy. Çawşeskin ykbalyny görkezdik. O zatlarym gorkuzdy. Şoň üçin Gurbany Berdimuhammedow bizim kanallarymyzda seredýär. Kommentariýa ýazýar. Yani başka hattan komentari yazıp gel bilsen bol ya eýden bol ya dip ýa-ni şu Gurbany uly bizim habarymyz bar. Ýanyna adamlar görüpdir aýtdylar. Ine şu ýaly özü göreşýär bu. Bunu özü birinji plana çykdy. Bizim bilen görüşmäni, ýagny halk bilen görüşmäni. Hormatly dindarlar, men size bir zat aýtjak bolýam, bir mysal getirjek bolýam. Ýadyňyzda bolsa, ol Türkmen şu atly bir kezzap diktator Niýazow Türkmenistan dolandyrylmy. Şonu Severni köçedäki meçhit, Hitrovkadaky ikinji meçhit. Şo ýerde Atagerli imam diýip meçhidin ýani molowy bar. Şol oğlan şeýle diýipdi. Şöyle ruhnama okunacak bolsa, yine şu ýerde bu Allah'ın öýü, dine Allah'ın kitabı okunmaly, başka hiç bir kitaplar okunmaly diýip adalatly, pek yürekli, Allah inanýan adam, Allah'ın sözünden çepede sagada gaçman şonu aýtdy. Gorkma. Yine şoň üçin şunu ýygnadylar, urup türmede öldürdüler, şoň cesedini verdiler. Hemme gömgök. Onun kakasy Şiirmoğlu, Şiirmal, onam çektiler. Yani onu öldürmediler. Indi men diýjek bolýan adam görýäňizmi? Sen Allah'ın ýolunu saýlasaň, sana azatlyk ýok. Yine şun kunna men bir topar materiallar ýani Türkmenistana ýalňyja dallyk Türkmenistana imamlar meçhitlerde Allah tarapyndan Gurbanyň saýlandy. Ine Gurbany Allah'ın tarapyndan paça verildi. Bizim paçamız onu hiç aýtyp bolmaz. Onu dine hormat koymaly, onu yüzüne seyretmeliler. Allah tarapyndan saýlanyldy. Ine şu adam milli lider, prezident Allah tarapyndan saýlandy. Olum bir Allah'ın adamı diýip aýdýarlar. Muhammed ağa, sen menden din uğruna ýanky maglumatlar köp bilýän. Sen özüň näme seredýäň şu imamlaryň aýdýan sözüne? Meçhitlerde yaş olanlar ýanky normal adamlar ýanky din adamlar baranna ine şolary propaganda berýärler. Prezidentimiz bizim ýanky Allah tarapyndan belirlenen, biz onu hormat goýmaly, Allah hormat goýuşmy diýýärli. Milli liderimiz bizim ine Allah tarapyndan belirlenýär. Halk belirlemese de ine onun kitaplary mukaddesdir diýip şoň kitaplaryna okuýarlar şöyle. Şu arada näme aýtyljak? Öz bahaňyzy berseňiz bir jemläp bir düşünjeli halkymda düşündürsen sebebi bizde köp dinçilerimiz menin pikirimçe öz azatlygyny düşünen ok, öz din azatlygyny düşünen ok, şo meçhide var ya Allah'ın öýüne oýaran ýanky ruhsuz, akylsız, ýallyk moğollar, imamlar basyp alansoň şonuň ýanky diýanatlaryny dinläp, şol dogry ýol diýip hasap edýärler. Şu arada bir siz öz pikirinizi aýtsaňyz Muhammed ağa. Gözde şu kıyılantan Türkmenistan'ın içinde şu Niýazow gelenmäri şu dindarları kontrol etmek için KGB'nin imamlarını getirdiler de. Şolary öwredip, daat edip, gorkudup her gaýsynyň şolan karşısında hökümetin eline dasýorlary bar. Şolary gorkudup demetýärler de, saklaýarlar. Arasda halidallah imanly adamlarım, imamlarım olar aýyrýarlar, yan gaýdyşyň ýaly. Kän men tanaýar, aýyrdylar. Ýöne inni häzirki ýagdaýda men aýdy. Şu imam bolup meçhidin öňünde durarlaryň hemmesi hiç wagt meçhidin içinde eger etiqatlary bar bolsa dini İslam'a, eger tawhid, nebawwet, maada etiqatlary bolsa, Hudaýyň güýçlüligine, Hudaýyň hemme zady görýärligine, hemme zady eşdýärligine, nire bardan barlygyna imanlary bolsa, onun halka anlamaga haklary ýok. Şu wagt Türkmenistanyň içinde arak tatýanam şu haramzada, tirek tatýanam şu haramzada,
çilim satyanam şu karamdadı, yurdun bağlığın talayanam şulu, şulun yegenler Aşgabat'ın içinde halka zulmetyenem şulu. Şolun nehilli kitap yazyanam belli. Namada mokanak, ruhda tutunak, dinin bir eyyem daşlaşan adamlar. Mescidin içinde gelip şolun kitaplarını okumakla, şoları övüp vaat etmeklik mescidin içinde haram. Hiçbir yerde, hiçbir devletin içinde Kur'an'ın başka kitabı mescidlerde okumayan. Dine Kur'an'ın sureleri, ayeleri ve hadisler hakkında mescidlerde imamın vaaz etmeye hakkı var. Olordan çıkabilmeyen. İran'ın bir belli ahuni Mevlevi neme eşitmen öngäçe peredaçada koydum men häzir görkezben biler turatını çıkış etýärni buluşlan nemette häzir buluşlan amami her hepde hükümete karşı, hükümet yani karşı diyelim hükümetin içindeki var problemler, halkın isteyen zatlarını açık hükümete ait ya. Hiç zattan çekinen halkam fiileye, halk iyirine de duruyor. Hiç zaten şuna şunu geçerli hükümet edibilene. Ahaleke. İnni bizim imamlamız hem yaş. Şundan dini kavul yerler. Näme üçin şu adam öz canını hatar oklap, öz çağalarını canını hatar oklap, halkın içinde her cuma namazda gelip vaaz etýän zady näme? Yurdun içindeki problemler aýtýar. Halkın problemlerini hükümet aýtýar. Siz dini hükümet diýäňiz, halkım şolary sizden talep etýär. Şonu ýerine ýetirmeseňiz, siz özüňizden din sözüni aýyryn, İslam sözüni aýyryn diýär. Ahlakede çıkışı her hepte de var. Şol için aman diyen adam bir tofar adamla arası yürek bilen öz ferayizini yerine getirmek için mescide gelip bir amamın pak adam deyip izinle duruyordu. Eğer şol amam pak bolmasa, Hudaya etikadı bolmasa, imanı bolmasa, halka anlasa, zalimlin tarafında dursa, on izinle durmaklık haram. Musulmançılıkta haram ediliyor. Şol için Türkmenistan'ın mescitlerinin imamları şu da bilsin. Eğer de halkın tarafına geçmeseler, halkın meselelerini beyan etmeseler, halkın kıyınçılıklarını beyan etmeseler, ola imam bulup bilmer. Ola bir kezzap olur. Ola öz ikbalini haramzada bağlamalı değil. Mescidin içinde olan buyrukları bilen geplemeli, vaaz etmeli. Ola sosyal problemler aydıp bilen. Hükümet hem sosyal problemleri çözmek için bir bölüğünü halka değişli yerine halka ait şöyle kömekleşsin bizim yurdumuzun içinde kanunçılığa, düzgünü yerine getirmekte, edep ekrana deyip onu gepleşip demedip bilerler. Yöne zulmün karşısında hükmen ola çıkış etmeli. Ola etmeli zatları imamın sonları var. Şol için her hepte de 5. gün bütün Müslümanlar yığınalıyor. Şu tayının yaşayan adamları mescitte yığınalıyor. Şu zatları gurrun etmek için. Ama her mescidin imamı şu yaşayan mahallelerin problemlerini şu tada aytmak için şu tada. Vaaz etmek için şu tada. Doğru. Muhammed ağa, men pikirimçe Gurhan'ın içinde, men size bir soru verin, pikirim ayınca. Gurhan'ın içinde şeyde sözler var mı? Paçanı Allah saylıya, paçanın ömrünü hemmeler boyun eğmeli. Hiç yerde yok. Hiç yerde yok. Onu neden tapya şu sözleri? Ola son bilýärmi? Kur'an'ın özü belli. Ola kitabı. O zaman şu 1400 yılın dövrüne bir tofar neme halafetle gelýär da. Neme diye Osman nemeden ba ondan son
Osmani dedi yine kendi şey ilginde İslam devletleri olur. Bir topar teritoriyan alın. O zaman her gayfi ne var bir topar değişli düzgünler girdi. Şu düzgünlerin içine bak. Vahabiyet yani bir şey. Şu oradan. Vahabiyette ne mi? Saudski Arabia'da Saudski Arabiya. Bir emir var, bir tane halife var. O zaman emir ol adalet yerine getirmeli, halife dini uğurlardan. Otçun yani bölüşükli var arasında. Göğünü olu dinin zadını yerine getirmeli. Adaletli olmalı. Zulmü ayırmalı. O zaman bir toparla şundan hayırlanıp evim pişik olup ederle bağ. Bir toparma oğluyla dünya köp büyürlerine de bağ. Göğünü oları eyyemem ayırıya kal. Hiç vakit şola kalan yeri yok. Doğru. Dinden ayrılacak olaylarla da oğlum etmekçi. Yine öňler misal üçin bir paça ulanma, idermen, gahrmançylyk görkezip, ýa-ni akylly bilen, paýhasly bilen, adalatly bilen öňe çykyp şonu adamlar saýlap, ine şol dogrudan saýlanan adam, ýagny halkyň için, görüşýäniň için saýlanan adam gahrmançylyk boýunça, ýa-ni munyň idermenligi boýunça, dindarlygy, adalatly boýunça. Indi ülkelerin hormatlanmayan imamlar, Türkmenistan'ın yallak imamlarına yülenyen, o imamlar ama gurum yok. Ne şu yallak imamlarına yülenyen. Ol yadınızda olsa biz halk maslahatının yani vekillerini okuduk. Pampersli yaşlılar. Utonçlu aksakallı pampersli yaşlılar. İnne utonçlu yallak moğolları ve imamlar yülenyen. Kim Kur'an'ını övüp Kur'an'a boyun eğmeli bizim milli liderimiz deyip gören olsa men ine düşünürüm. Önkü zamanlarda şeyde yani paçalar saylanıptır. Öňe gidici terkirde serdarlar saylanıptır. Häzirki zamanna ine Gurwanyň näme geldi? Gurwanyň niýasy öldürüp şol wezipany aldy. Makinasiýa edip falsifikasiýa edip, bunu adam saylamasa da falsifikasiýa edip 92-99% fesat geldi. Hi özüňiz inanýarmy şoňa? Ýok. Onda näme kezzap, adam öldürücü, cinayetçi adama siz Allah tarafından sayılan adam diyemez. Allah tarafından şunu basmalı biz. Siz yani kezzaplar daşını uyuşurup halka şunu yol vermen, halkın yankı isteğini kanatlandırman otuyorsunuz. Siz Gurwanyň isteğini kanatlandırıyorsunuz. Emhime teröristleri yüzlenyen, siz zulüme boyun elip hizmet etmeyen kaçan yankı duruz yok şunu. Kaçan bet edecek oluyor. Bolmada buraya aldı. Konstitusiýa var, ona üstüne tans edýäňiz güç töpdi. Gurwanyň kiňiz. Hemme organlar başarsa şu Gurwanyň bir zat ise şondan peýdalanıp halk talaýar. Onun mesela gazançylyk goýup ýa-ni halk talaýar. Ay men näme diýim, men zat boşa. O senen bir döwletiň, bir halkyň, sen bir agzasy, senen bir şoň çleýeni. Bizde halk kalmadı, millet kalmadı. Türkmenliyden Türkmenden kaçıyan. Şoňa maskara bolup bütün dünyada aňarda dursun. Özümizin öňünde maskara boldu. Allah'a Türkmenistan için ya daşına plan Türkmen diýse goýsun, Türkmen diýmesen Türkmene şey diýer. Diýmedi alam der. Sebäp Türkmenine häzir kezzapçylyk, alawçylyk, yallaklyk, pul ogurlamak, adam satmak, şu ýaly emhemen edil yani adamlardan agentleri yasan ýaly ine şu agentler şu derejede bolmaly, halkam şu derejede etdirir. Hemme agent etdirir halky. Şu ýaly şu daýladyr. Aklymyz ýokmy bizim? Ya biz aklarda gara diýip ölüp geçmen bütün dünya üstümizden gör. Indi bet etmen şu zatlara. Ine barman şu meçitlerde imamlar oturup size Gurwanyň ýa serdaryň kitaplaryny öwredip şol ýaly maglumatlary size berip ýa-ni üstüne öz kommentariýaryny berseler barman şu meçitler. Ol ýaly imamyň ýygyna düşmän, öý aýlanyň hiç bolmasa men babam ýaly ýa-ni atam ýaly özüňiz gurtlanymda özüňiz okan. Şolam arasy bolýar. Hapa meçide barıp hapa nemelerden dinlänin özüňde okanyň arasy bolýar. Arasy ýerde okan. Hatta şu kezzap Gurwanyň berýän meçitler hem çüýretdi, zaýlady. Şol ýaly çüýrük adam. Çüýrük başgalan in çüýrük wekili.
Ben ne yapayım size şu hatları düşündürüyor. İnni bir kirleğiniz aylan bolluğu özünüz oynatman. Moğollar emheme oynadı. Emheme kurbanla oynadı. Kurbanlar hedine deyip trek çekip aylap diyor. Namaz okuyan men yani Ramazan tut yani. Ramazan tut yani. Bir gün trek çekmede yaşap bilen o. Ya düşünen de okmay. Ya inanan da okmay. Inan men o zaman serdim intervyulardan. Bir normal adam bilecek, ayt bilecek sözlerde del bilecek intervyu sene. Samtık burada. Ağın almadık bir adam. Metçitlere detektör oya. Metçitlere karta oya. Yani kartalı girmeden olmaz. Bankomat yani avtomata oya kartanı yani pneumatikten kapılar açılır. Metçitlere emhemeler çok doğruladı içine. Niye de? Niyaz doğruladı beni olmadı. Bir niyaz kezzapiyat oldu. Şundan geçirdi. Men öňem diýen rejim samsyk. Idiot. Idiot gelse idiot rejim bolýar. Idiot ýa-ni häkimet bolýar. Iň idiotlaşan adamlar öňe saýlanýar. Inanýan ýokmy? Men size bir hat okap bereyim. Ine bizim vatandaşlarymyzdan bir hat geldi. Şunu efirinde okap berdi, ýa-ni kaş etdir. Muhammed Awrusot berdi. Bolýar. Ine orça ýazýar. Bizim vatandaşlarımız ine şu hatı verdi. Türkmenistan'dan. Здравствуйте. Пожалуйста, расскажите, как 17 января 2024 года 36 учителей беззаконно были уволены с работы. Начальник ГРАНО Аннаев Баймурат Тачмурадович с некоторых школ вызвал учителей в ГРАНО и заставил написать заявление по собственному желанию. А когда мы отказались написать заявление и требовали показать приказ министра о нашем увольнении, он не смог нам показать и стал нам угрожать. Обещал нам, что очернит трудовую книжку и диплом. После этого мы никогда никуда не сможем устроиться на работу. Мы писали заявление в Министерство образования и даже ходили туда. Но нас никто не слушает. Писали президенту, в Генеральную прокуратуру, в городскую прокуратуру и Трапскую прокуратуру. Даже в Комитет народной безопасности, национальной безопасности. И все равно нет никаких изменений. Начальнику ГРАНО даже говорили, почему директора и завучи школы у выпускающих учеников за большие деньги исправляют их оценки в наших журналах и в их личных делах. Почему они до сих пор работают, а нас без причин увольняют. И на каждом сборе денег мы должны сдавать деньги неизвестно куда и зачем. Мы даем ползарплаты на эти взятки. Начальник ГРАНО Аннаев Баймурат Тачмурадович надеется на министра внутренних дел на Хыдырова Мухаммеда, так как они родственники со стороны жены. Вот почему он делает то, что ему угодно, и ему за это ничего не делают. А у учителей есть дети-инвалиды, среди учителей есть матери-одиночки, есть вдовы, есть разведенные. Им всем очень сложно. Мы уже 3-й месяц без работы, и как дальше жить нам, не знаем. Помогите, пожалуйста, расскажите об этом. Может, кто-то нам поможет. Ünkörün, Türkmenistan'ın etraf prokuraturasına, şehir prokuraturasına, baş prokuraturasına, prezidenti ve beylik kurumları ardayadıp, yani ministerstva, bilim ministerstvonu, hiç bir netice yok. 36 tane muallimler kovuluyor. Neyemçi? Başka bir sebep, aydanların gitmeyen ministerstvonu yankı, kanunlar boz deyip, buyruk veriyendir, yeni vurdat deyip veriyendir, 36 tane muallimi yankı ayırıyorlar. Yine şuraya men muallimlere etçak bolýan. Ünkörüm, Türkmenistan'da bir kanunçuluk. Şu muallimlerin elleri bilen, direktor Davuş'un elleri bilen, Urvanlı Serdar Bermuhamedov şu vezipe geldiler. Siz şu nedeninizde fikir ettiniz, ay men näme çözülýän, men edbiljek işim yok deyip, yani şu falsifikasiýany et koýdum. Erteki gün polisler, köçede aktivistler turup adamlar talap urup, ay men näme etbilýän deyip, ine olurum işten kovulup, iş şekler, gowdal, aýlyklar pes, mezbur ýagdaýda zatkan mal bolýar. Olurum meni näme edin deyip şunu berdiler. Ine muallimlerim şunu berdiler. Ine her bir uğurda işleyen adamlar şun maňa zat ýok, hemme zat gülýärli deyip gelip ýör, men zatkan ýa zatka berýän üstüňden bir düşdi, ýa-ni derrew sen agyr unuňa salynýar. Men näme şu zatlar düşünýän? Vatandaşlar, ine siz bir kanun devlette, bir kanun hükümet bilen işleşseniz, bir kanunçuluk etmeli bolýar.
Şu bumerang size gelip deýändir. Pikir etmeň. Sana degmese çağana dege, çağan narkoman bolar. Ya çağany yaramasa banýa baranda onu ýa köçege derip onu başga ýerine operasiýa edip öldürürler. Ahir sen katastrofada ýaşaýan. Bu bir ters matriça, biz şunu bir dogurlamaly. Onun için biz sökmeli hem medali täzeden bolmaly. Men şoň üçin size diýen, täze Türkmenistan adalatly, kanuny hormat goýan prezidentam, parlamentam, parlamentin vekilleri halk masalaryny pytratmaly, halk masalaryna o ýaşap, ýa-ni işlän ýaşlary maskara edip 2 ýyllap hem ekranlarda görkezip durmaly. Şoň kimdigi? Şoň üstüne gurbaly näýdi? Kezapçylyk edenligini. Gurbanlan Serdar Berdimuhamedow tutsak edip halkyň önüne suud edip halkyň önüne köçeden köçeme aýladyp Türkmenistanyny ahranasy bilen halk üstüne tüýkürme şoň. Şoň ýa kezaplary ýa-ki halk tanamaly. Halk öz ağrına duymaly şoň. O zaman olur basmaly. Yani şoň ýaly moral taýdan şoň halkyň ýa-ki şoňa ýigrenjini biz bildirmeli. Şu ýa-da etmeli. Ine şoň üçin men hemmäňize diýen, şu kunna ine dine diýip başlady. Din çäklendirmeleri, sakkal ýa-ki sakkaly Muhammed Peýgamberimiz aýtdy, beýleki dinlerden bir tapawut bolary, biz sakkal goýýarys. Sakkal goýduran oklara, o näme bir musulman döwlet bolýar. Agzyny doldurmam gidip ýa-ki Arap döwletlerden bul ýa-ki karlar alýar. Ine Arap döwletlerden gowlap alýar. İnanmarsanız, Gurbanlan Serdar Kezzap Mekke'ye gidip şo ýerde öýlerini ýa-ki aýat okap öýlerini arasaladyk diýip günahlarymyzy Allah geçdip ýene gelip ýene musulmanlara dawet edýär. Şo ýa Kezzaplar. Muny näme diýjek Muhammed aga? Murad aga, ýa-ni aýtýarlar bir toparda dogry. Şu realistden gelip biz häzir adamlary mescitlere çağırdık. Bende şu at mescitlere barýan adamlar hemmesine tere yaş oğlanlar. Bula nämetçeğini bilmeyen hadir mescide var yani. Belki şu mescidin içinden birdat edip bilerdi. Halk yığınanda bir yana. Şu tadı şu meseleleri ağzaldı, oğlandı, şun çözüp bolacağını göz yetirýärler, şun yanağın tarihte bolun. Nähilli musulmanlar kışşok olasın adamları. Adamlar hükmen bir uğrunu tapýarlar. Bende näme üçin dünýäň hemme ýerinde musulmanlar köp de musulman döwletler. Şunu ýana ýaş adamlaryň mescide barýany normalny sistemada işläp berende şunu ýana görmersin. Mümkin bir Eid-i Fitr'de gurbanlyk nemesine barsınlar. Başga wagtlar käm barylmaýar. Ýöne bizinkile näme üçin barýar şo? Hemme kişi birden etjek bolýar, birden garaşjak bolýar. Ýol gözleýär. Inni yan kaydan tebäplenmäsen adamlar näme üçin ogurlyk etýär, özleri şu ogurlyk edip dodoga düşüp özlerine ýene gamçy degýär. Bir uju özlerine degýär. Şu ýagdaý biziň hemme halkymyz betbagt eder. Hukumet hem şonu bilýär. Hukumet hem bilýär. Diňe şu öz maşgalatyndan başgasynyň hemmesi şoň duşmanlygyny diýişin gyrjyrdadyp görenlerini bilýär. Şo sebäpden biz näme diýär? Bütün halka aýtýar. Eger halk ayağa galandy, hukumet içindäki işleýärler, ýaşullar, amamlar halk tarafa geçdi. Halk bağışlap bilirdi. Ýöne ykbalyňyzy o haramzada baglama diýär. Musulman bolup oturan, özlerini amam diýip oturan adamlar, siz häzir gepiňizi aýtjak gepiňizi aýdyp bilmeýärler, olaň häzir imanlary kämilleşmediği adamlar emeňdir. Hakykatdan Hudaýa ananýan adamlar. Hakykatdan imanly adamlar. Ola hiç wagt hakykaty gizlemeýär. Zalymy öňünde sesini çykarman durmaýar. Muhammed Peýgamber we on ýaralary köçelerde gezdiler. Daş bilen vurdular, yenişdiler, azar berip öldürdüler belaly. Belalyk nemek en ýakyn ýaralaryny, eje kakalaryny öldürdüler. Onu da hakykatdan kaçmadylar. İmanlaryna şek etmediler. Zulmün karşısında göreşdiler. Biziň häzirki imam diýip oturallar. Ola häzir kämillik derejeye ýeten. Ola häzir imanly de.
Ola özüne aman diýse de häzir gorkda yüreğindäki duran gorky olary zalyma hyzmat etmäne getirdi. Ýöne men 100% bilýän. Şola da diýişin gyjardyp görelle. Eger şu halk galasa menem şoň iýinden giderni oturalla. Şola bilen ýardaş, şolara ýardam bolarny bilen adamlar. Şol üçin watandaşlar. Men hemmäňizi ýüzlenjekler. Bir şu gorky döwmeli. Meçhitlere barın, Eydi Petre barın, hükümetin korkyanını görün. İçine girmekle kökmenle, daşınla durun. Barın hemen şu da, meçhidin içine girmek kökmenle, aslan ona girecek ama. Ola neyce dedektör koyuversinler. Neyce video kamera koyuversinler. Siz bir kanun hareket edende. Siz kanun esasında. Dinin ferayızını yerine getirmek için. Arkayın şu tak var yani. Hiç hayfiniz bir kanun hareket etmeyen. Hükümet işgärlere bilye sizin yardayınız. Düşünye. Onu da siz hareket edenize karşı. Şol için şu tak girnansın. Köp bolup şu tak barın. Şu gepi kovgadınız. Berdi Muhammed'in şoğun gittigi. Şunu kuğun korku pədir. 3 arkan baradı. Betçide girmeli yani. Şondan baradı. Bula kaçmana tayin. Gen görme eğer Berdi Muhammed'in maşgalasını şu an çıkaran boldu. Öğden giden bolmok mümkün. Şol için men size aytjak bolýanlarym. Vatandaşlar barın mescitlere adamlar köp bar ýaşata. Şu tadan biz şu haramlardan ayırar. Hem mescitlerin amami, hem şu tadaki koyan ahranaları, polisiyaları, Hudaya hem medada gatemçiye. Şolan hemmesi sizin yerinizde durar. Bir ulu hareket edin şu tadan. Bollu hemme yurtlarda da adamdan girnansıyan yerinden hareket edip bir ütköşlüge gelendir. Doğru diýen Muhammed ağa menim goşulýan, ine hormatly watandaşlar, biz size öňkü çykyşymyzda görkezdik. Aşgabatda haýhyra barmaly. Men ýene bir görkezeyim. Ine Görol köçesindäki meçhide barýanyz. Şo ýerde, şo meçhitde, bir minut. Ne görkezeli. Wedenheim ýyzynyňky, ýa-ni Görol köçesindäki meçhide barýanyz. Ine häzir görkezeyim. Ine şu meçhit, ünferim. Türklerin gurun meçhidi var, şu ýere barýanyz. Şu içine girip bilmeseňiz daşyna halçy goýýan ýa-da ýer tap öz ýa-ni bayram namazyny okap. Onam okap bilmeseňiz içinizden okanda şu ýerden ýürek başga meçhide gidiyor. Durmuş o ýerde bir 30 minut ýaly. Şu adamyň üýşýänlerini görsün gurban boly. Şol adamlara üýşüp gurbanlara garşy ýa-ni öz nägeliklerini, din nägeliklerini bildirýänden görsün. Ona mümkin gaýtyp dine ünsüp durar. Mümkin ýa-ni şu zatlary gaýtyp şu zatlara ünsüp size kömek eder. Siz aýtmasaňyz, diňe etçegi nedir? Ýa-ni mundan meter nimeder ýa-ni nimeleri mundan meter gysar. Şoň üçin ser tapyň. Bu bizim bayramymyz. Ramazan aýynyň ýa-ni bayram namazy. Şöyle hükman barmaly. Ahal velayetin yaşayan adamları eğer Aşgabatda 5 tane meçhit bar bolsa, oraya bar bilmeseňiz, onu öz oğullarınızda meçhitler var. Yakın meçhitler var. Şo ýerde üýüşün. Öňüzde oturmaň, üýüşün şo ýerlerde, üýüşüp şu adam sanyny görkezin. Şo ýerde öz şadyan ýa-ni ýagdaýyňyzy, duýgularyňyzy, şadyan öz bolşuňyzy ýa-ni adamlar görkezip olar gowy sözler aýdyp, bayram sözleri aýdyp bir-birini gutlan. Ine şul Türkmenistanda biz häzir protestler başlaýar. Ine şul birinji agdybirlik, ýa-ni akçamyz. Bizim watandaşlarymyzyň agdybirlik akçasy şu. Hiç ýeri kanun bolýan nädir? Meçhidi bar, namaz, bayram namazyny gosaň. Ýa-da bu meçhitden o meçhide ýürek gidin, köçeleri doldurun, görkezin. Siz bir meçhitden başga meçhide barýan namaz okumaň, bayram namazyny. Gadaganmy şol? Gadagan olsa onu Türkmenistan musulman döwleti bolmaly. Türkmenistan onu ateist, terörist döwleti bolmaly. Biz teröristler däl, terörist ine Gurbanguly bilen Serdar we onuň hökümeti şular talibanlar bilen duşup talibanlara
kwartira yegenler, kwartira alıp berýärler $200.000, hem pasport hem kwartira berýärler. Kim terörist bolýar? Ramazan ayına, Ramazan bayramına barıp bayram namazyny okuyan adam mı? Ya teröristler bilen duşup, bütün dünya Talibanlar terörist diye, şol bilen duşup olur, yani zatka verip, olur produktu, olur benzin, kerosin uğradıp ve şolary Türkmenistan'ın içinde bir kanuyada da kwartiralar berip, yani pasportlar berip ýören adamlar bolýar. Ya bizim halkymız bolýar. Indi başyňyza aýlan. Biz hökman Türkmenin kimdigini, Türkmen näl, kellesi giden çüýrük tohumynyň lideri, milli lideri Gurbanly Berdimuhammedow görkezmeli. Şunu Türkmençilik var bolsa, şu Türkmen bolýan bolsa, musulman bolýan bolsa, hiç wagt bizim dinimize degmeler. Hiç wagt bizim halkymyzy şu genosid edip şuna getirmeler. Gurbanlyň wagty geçti. Serdar wapşe pasajir. Hiç wagt prezident da anada dursun. Domproyen başlygy bolmaly. Pasajir. Gurbanly gitmeli, wagty geldi. Ol ýa-ni MHM usulen, polisiýa usulen saklanyp gelýär. Hiç bir milli liderim däl. Hiç kimini isleýän ogum, görün kişinin ýigrenýär. Görün kişi şunu ýa-ni öldürjek bolýar. Şuraya halk ýigrenýär. Bu milli lider däl, halkyň hakyky, halkyň halk düşmany şu. Öz çüýrük tohumynyň milli lideri. Hatda öz çüýrük tohumyny da kezapçylyk edýär. Öz ogluny kezapçylyk edýär. Kezapçylyk edip haklaryny aldy öz oglunyň. Öz oglunyň haklaryny özüne goýdy milli liderdi. Özü gidip bağlançylyk geçirip ber, Täjikistana gidýär, Dubaýa gidýär, Türkiýe gidýär. Hem ýere gidip ýa-ni siýasat apar. Ogluny şu näçe köp daşyna gidip siýasat alyp barsa, şonça ogluny bütün dünýäň öňünde, diplomatiýanyň öňünde pes edýär. Gatow düşünýär şu zatda. Adamyň ýanyna gidýär. Bir samsyk bir zat näme çykyp goýup durýar. Öz düşünmek öz samsyk. Gıybatçı samsyk. Öz oglunyň gıybaty ne diýär başga ýerde. Şol ýaly biz bundan ýa-ni öz goşuklar araşýar. Biz bundan Türkmenistan özer diýip garaşýar. Ertekinden iň gazaply ertekinden çykynly boldy. Inanmaň şu zatlara. Imamlar mümkin mecburduram. ýa-ni size Gurbanly Allahdan saýlanan prezident diýmeli. Olam gorkda olam MHM gorkuyandyr. Ya olam bir kezzapdyr. İkiden biridir. Ýöne biz halk. Bizim utýan zadymyz ýok. Din utulýar. Şonuň üçin şu zatlara ümitliyorum. Biz ýene de bir gezek sizi 3-nji ýerden Ramazan bayramyna çağırýar. Imamlardan soraň näçedir? 5:45-de öýden ýalňyşmasam, ýa aşgabatyň wagty başga wagt. Şoňa serdinde Ramazan bayramyna gün bar. Siz şoň üçin tutup alyp gidýän bolsaňyz düşündirin, sen kelleňizi işleýärmi? Mena bayrama geldi. Näme indi dini bayramlarymyzdan näme gadagan Türkmenistanda. Aýdy şo MHM'ler. Imamlary ýüzenýän. Üstünde Allah we Allah öýünde şuraya da diýmek, aýtmak ol bir kezzapçylyk. Bolýa Gurbanly, bolýa MHM. Sen Allah'ın öňünde jogap bermen şu zatlara. Eger hakyky dinçi bolsaň, eger hakyky dini dindar adamyň ruhuny ýa-ni terbiýelejek bolsaň, sen ruhun näýdi? Kezzap adama Allah berdi diýip aýdýan. Allah näme? Niyaz berdi diýdim şoňa. Ýa. Allah näme? Şu Türkmenistan halkynyň pullaryny oglap Türkmenistanyň ýa-ni tewgalyklaryny ogla diýdimi? Elbetde ýok. Allah'ın işi ýok onu. Allah din şertde hemmelere ya mümkinçilikler ya. Ol biz mümkinçiliklerimizi alıp bilmedik. Bizim mümkinçiliklerimizi Gurbanly bilen MHM uğurlady. Ine şoň üçin biz şuna geldik. Yani näde bolmy? Gurbanlyň özüň başarjak boky ýok. Dine ýanyna MHM, polis, dine şular bilen ýa-ni halky gysypýar. Türkmenistany soňky 3 ýylda MHM bilen polis dolandyrýandyr. Hiç bir üýtgeşik bizde ykdysady özgeşikler ýok. Ykdysady ýeňişler ýok. Ne şoň üçin agyr günler biz. Bolmadam. Kim etsin şonu? Dine kezaplary üşüdür bular. Kim etsin? Ýektuk arasyndan bir arsa adamlar bar, olaram işden goýýar. Ine 36 sany mektep muallimlerini işden goýýarlar. Sebäbi kezapçylyk bulan sistema bular deňelenok. Bulan edýän işleri, bulan adalatlygy, ýa-ni garşy gapmagy bolýar. Ya bir adaletli, kezzapçılık, yallaklı hükmet.
Ne bolyan zatlar? Yana doğru Muhammed ağa. Doğru. Men bir daha belletim gelýär. Watandaşlar, biz ştat dine feraizi dinini de yerine getirmek için barın diye. Bir öz boluşlu siyasi harekete. Hükümet halkın yığınan yerinden korkuyor. Şu her näili çareler görýär, şu tak elçekkä bolýar. Şu sebepten eger siz şu tak näçe köp barsaňyz, şu taýda hiç tat bolmasa da, hükümet şu halkın gelenini görüp öz pavideniyetini ütketmeli bolar. Halka äsgermesizlik etmeli değil bolar. Polisiýa korkup başlar. Hükümetin içinde öz ıkbalını şuna bağlayıp görürler ve vaktlayınca. Ola da seriyozlu oylaşmalı olurlar. Men näme için bir karamda da yurt talap oti, men ıkbalımı şuna bağlayan deyip pikir eder. Näme için men şuna bağlamam? Ola kaçıp gider. Ola ölümün boyunu alan. Ol çağalarının hemmesini betbaht eder. Geleceğini betbaht eder. Men näme için betbaht edeyini yok men oylaşam. Şol için bütün Türkmenistan'na hemme vatandaşlarımızı mescide barın deyip çağırıyor. Mescitlere barın. Önünde durmam şu. Barın şu da. Barsanız hem feraiz dinini yerine getiriyorsunuz, hem hükümet korkuyor. Hem hükümetin içindeki işlep görevliler var. Onu oylanışıyor. Halkımız narda. Sesini çıkarmasa da. Şu tak barsalar belli halk nardalığı. Sesini çıkarmasa da. Ama amlı görüyor halkın nardalığını. Bir neçe adam geliptir. Onlarca adam mescidin önünde. Onun eyyem oylanışmalı oluyor. Men amamlığımı utverdiği dettirecek olsam şu adamlara onu men şunun problemetinden aytmalı bolmalı yani olum oylanışıp başlıyor. Şol için sizin şu tak barmanlık köp zadı çözüyor. Bütün dünya görke diye biz şu haramdada da nardalığını. Şun bir kanun oturullığını. Hükümetin içindeki işgärle ona yapışıp durmaya. Ondan halkın hareketinden korkmalı oluyor. Kanunçılığı yerine getirmeli oluyor. Mollalar dine şun kitaplarını okudayıp durmaya, ola da dil açmalı olurlar. Çala arasında adamla, birazcık etikadı bar adamla hükmen aytmalı olur. Yoksa da şu münlerce adam önüne bir abrayı olacağını göziyeti oti, akliyeti oti. Most oları eden cinayetleri inni iyide kaydıp bilen aklı, onu görmesizlik mümkün. Görse de bilimem cinayet etkenini. Onu bilen özük bağını o mollalı bağlamar. O hükümet yolbaşçıları bağlamar. Şol için eğer şöyle göz yetirse, siz şu tak gelip bilýärňizi, şu tak gelenliğinizi görsele, şu da köp zady özünden çözer. Ýöne biz hemme zat ederiz. Biz hemme aktivistlerimize da aýtdyk. Näme etmeliklerini. Şol için şu ýygnaklara barın, şu tadanam Türkmenistanyň ykbalyny çözýär. Павел Мухаммед Агам, я хотел бы обратиться к этим 36 учителям. Я написал в Телеграме мой адрес. Собачка Курбанов МК. Напишите мне более подробно, мы постараемся вам помочь в этом деле. Мы, если надо, отдельно сделаем материал, мы напишем письма во все инстанции. Свяжитесь с нами, мы обговорим все детально. Hormatly vatandaşlar, men size bir tane video görkezeyim, bizim vatandaşlarımız bu video koyupdur. Şol videolar size kızykly bor, gelin seyredelim. Bir temany çalışandyk, ýöne arasynda biz ýa-ni bizim vatandaşlarymyzdan gelen videolar görkezek bolýar. Ne Türkiýedeki işleyen vatandaşlarymyz, lütfen. Hem bir minut. Men sesini açayım, bir minut. Neredeyim mecbur men işlemek gerek. Ya değilim çırağından işlemek gerek. Ya da yenmek için kış görmek gerek. Böyle kışı asla görmedim. Yeni bir video var. Türkmenistan'ın içinden gelen video. Şu an. Ertiyerler o durmuşu.
Assalamu alaikum mehriban dostlar. Oyun nehil olmadım şu. Ana. Tu aktif para yaşlı. Herkim. Ağda. Yine oğlan köçek şul. Parahatlık. Ağzıldılık. Çağızıklar gülüşüp koyuşup okuvar. El çörek kılca. Yaşlanmada bir de elimden çörek alet çıkardık şey. Yine hormatly vatandaşlar, yaşlımda bizim çörek çıkardık diyeni, yani öňlerim şeyle, häzirlerim şeyle. Yine men size bir aýdyn Muhammed ağa, şul 3 günlü, 5 günlü mobilizawat eden adamlar, harbulluğu, MHM, detektor nemeler, kartalar, yine şul adamların servisine pul tölemen, şu dağıtlar, enzamlar, alman, bütün meçitlere, şul bir tane ovan küçülürün olup bolýar şu pulu. Bilýär mi? Näçeden owan bolýar? Näçip şu dağıtlar edilen okda ýöne öýlerine hop degen ýagdaýynda hemme dağıt taşlaýar öňe. Yani bizim pullarymyzy, bizim ýanky bize garşy näme baý bolsa hemme dağıt derrüw taşlaýar. Ine şu ýaly halktan saýlanmadyk, halk tarapyndan saýlanmadyk. Halka garşy watan dönükleri. Ýalňyja efirde bir ýa Senat Gulamow diýip. Yani şu gurbanlyk olmaly sebebi şoň ýerden söýler, şu gurbanlyk diýen söýlerni men diýär. Watan dönükleri zat diýip ine ünsüň hormatly vatandaşlar, biz size bir kanun adaýdamyk. Biz size aýdan zadymyz bolmaly zatlar aýdýar. Gaýtyp Türkmenistan şonu hökümet tarapyndan bellemeli, hökümet tarapyndan goýulçylyk bolmaşy zatlar. Biz opozisiýa hökmüne öz halkymyzy gollap ine aýdýar. Şunu edin diýip, hökman barın. Hiç politik hakynda gurulmaň. Diňe öz durmuşyňyz boýunça şadyan ýüzlü bir owudun bayram töýlerini ýanynda durun adam aýdyn, gutlaň ony ine. Şu töýler üçin ine gurban boly, gorkup ünsüň usileni edip, ýanky detektorlar goýup, ýanky demir ýapçaga garşy detektorlar goýup, şol dindarlaryň 3 kat izini bağladıp, olar karta verip, meçhit barıp, yani Ramazan bayramını geçirecek meçhide giyirmek için kazançılık giyirdi. Bu bir maskaraçılık. Bu bir gurbanlık için maskaraçılık da, gurbanlık için bezapasınız. Liçne bezapasınız. Bu halkın hiç vakti halk için hiç tam eden yok. Dine men häzir sizin üstünde pul ýagdyrýan, ine Ýewropadan men pul çekýän diýip, ine Ýewropa maňa forum geçirýär diýip, intek forumda garaşyň bakary inşallah. Forumdan görürs näme geçip bilýär. Registrasiýa etdim menem. Ha, görürs inşallah. Onam görürs. Näme maskara bolýan forumda. Hormatly vatandaşlar, ine ýagdaýlar şeýle. Muhammed ağa, ine şuň bilen biz efir bu torar ýene de bir gezek biz sizi 3-nji gün ýerden men ýalňyşmasam 5:45 täki boljak Ramazan bayram namazyna. Eýdefet bayram namazyna biz sizi çağırýar. Hormatly vatandaşlar, gaty wajyp mesele her adam, her dinçi baryp özüniň bardygyny, özüniň şu bayrama goşulýandygyny, öz din azatlygyny, isýanyny görkezmeli. Siz kanun bozamyzok. Sizi baryp tutup arkitjek bolsalar diýin, men näçip öz dinime hormat goýup bayramçylyga gelip, ýanky öz bayram namazyny okusam siz meni alyp gidýärler. Siz näme musulman näme diýip soraň şolardan. Utanýaňokmy? Eýersi ejeň, dogunyň, garyndaşyň ölse biz şoňa baryp aýdym okujak gelip aýdym. Şu ýaly, ýanky siz öz dininizi gorumaly. Biz din adam haklary däl, din azatlyklary hem gorumaly. Şoň üçin sizem goşulun şu hereketleri öz dininizi goran.
bir topor yallak, kezzap, bir topor adam öldürüp gelen adamlara dininizi oynatmaň. Allah'ın sözünü oynatmaň. Gurbanul kezzap ýaly adamlaryň meçhitlerde kitaplarını okutmaň. Aydın molla, imama aydın sen näme iş ýapýarsyň o bäde? Bul bir Allah'ın öýü. Näme sen başga bir adamlaryň kitaplarını koyan bäde? Olaya okujak bolsaň bar öňde okap gel. Bäde Gurhany okap Gurhandan düşünür bize diýip soraw berin. Çekinmeň. Sizin meçhidiniz ol biziňki de Gurhanyňky da sizinki. Siz bar ýa şöyle. Sizin üçin gurulan meçhid şol. Adalatlyk, haklyk, gaty ýanky mukaddes zatlar. Peýgamberimiz aýdypdyr. Hak ajam bolsa her wagt hakly bolun we hakykat aýdyn diýip. Ine şu Muhammed Peýgamberiň sözünden Allah'ın işinden gyra gaçma, gyra aýrylma. Onu bizim soňky duran fundamentymyzdan ýykylýar. Din, bizim musulman dinimizden ýykylýar Türkmenistanda. Muhammed abi, bu şoklar... Murada, burada da ýatlatmaly boldum men. Birinciden men bütün Türkmenistanlylara aýtjak. Şu iki günüň içinde hemme daşary ýurtdaky aktivistler, bizim hemmemiz, Murat men, hemmemiz gönefirde de bolar, telefonda açyk, näme Türkmenistanyň içinde habar bolsa, göni bize aýdyp durun, biz bütün dünýä ýetiler, size azar berjek bolsalar, biz şolary daşary ýurtda günni goýmardyk. Biz öňem etdik, gene etdik, hem aktivistler de şoňa taýyn. Ve burada, ikinciden men watandaşlarymyz burada da anandyrjak bolýar. Hukumetin içindäki işleýärlerin hemmesiniň ýüregi halk bilen. Şu haramdadalyň bitmeli isleýärler. Men iki tane mesal aýtjak şoňa, men bu durmuşumda bolanlar. Birinciden bir Oradov, Türkmenistanyň Sentral Bankynyň başlygy Niyazov bilen arasynda dawa düşdi, Türkmenistandan gaçyp gaýtdy. Näçe ýyllar Sentral Bankyň başlygy bolan. Türkmenistanyň manadyna şoň golu bar. Zampret bolan, tanımayan yok. Bütün bankların işgärleri şoň elinden geçen adam, şoň kadrlary. Şoň ejesi ölende, şoň ejesini jaýlamaga adam ýokdy. Adam ýok, şoň jaýlamaga gorkýarlar şonu. Gödegine getir, şu Türkmenli, şu yakın o adam deyip işe getiren adamları şonu jaýlamaga gorkýarlar. Garnaşlary şonu jaýlamaga gorkýarlar. Öňşoňa gowup ýödüler, ähneki biziň agamyz, ýene dogormyz, falanmyz Sentral Bankyň başlygy diýip. Soň gorkup şonu jaýlamaga baryp bilen. O zaman mun dogony Murat diýip men goňşym maňa haýyş etdi, Muhammed diýeni gaýrat et. Hiç jaýlamaga adam ýok, sen bir gelip kömek et, şonu jaýlaýly ejemi diýe. Olagat, wede şu neme de ağlamaly zatda adamly wejdandan, dinden, namysdan çykarlyşlar. Çıkardılar bütün halkımızda. O zaman men bolya şoförüm vardı, ödüm. O zaman baza yalkamış deyip men ornmasarım vardı. Bakır Yaman kovadım. Narodny kontrolün başlığını yatan yeri yaktı olsun. Kendat etti. Hiç tattan korkmanı hareket etti. Geldim men bile. O zaman şunu jaýlamaga men şoförüm Bazar Yalkapov, Murat, Sveta, şunu men qıydı. Svetan adamdı, bir tane molla, yaş molla. Şu bilen gidip nemede, çoğulluda biz şunu jaýladyk. Näçe wagtdan soň paveski gelýär. Murat, ananmarsın dedi, paveski gelýär. Men maşynym, men adım dedi, başga biriniň adyny. Oň adyny o da başlyk şeýle, maňa dol paveski gelýär. Getýärik hem göreýin, näme üçin kady? Bardım. Jitnikov'da 3 tane adam, biri KGB'de, biri ýene bir bilemem. 3 tane de oty. O zaman bana diye hava geldim hava. Gur näme sebeple? Onda sen bir ýygnaga gatnaşdym mı? Hay näme ýygnak? Men günne ýygnak dedim. Sen aýt konkret nerdeligini. Karoçi ahyrda geldi näme üstüne şu Oradow'un ejesini sen jaýlapdyrdyň. Şu söýde aýtdylar Murat, men agdymdan geleni söýdüm şolary. Ey siz binama. Dinden, imandan, wejdandan çykarlar diýdim. Siz utananlık mı dedim? Siz şu cübeninden çıkarın pulluydım. Şu gollu şu ta dedim. Şu golvun hareketsiz gidip karidet yalnız şu aylığımız şu bilen töleýärler dedim.
Indi bir sebäp bilen şol arasında prezident bilen oňuşmandyrlar, dawa bolupdyr, özü kaçyp gidipdir, bilemek men näme owlenişim ýok. Şol ejesini jaýlamaga men baramda şol utunman men çagyrýarym şoňa diýdi. Sizin ejenidem öler binamsızlar diýdi. Sen kakam ayalın çağağam öler diýdi. Sizden türmäge gidersiňiz. Şu ada oturan ýerinizde sizden öňçe näçe adam oturdy, şola nirde şola diýdi. Mıra anan martam. Üçüsünün hem ola bir-birinden korkya da emiş organ nakli. Üçüsünün hem rengi ütkedi. Üçüsü hem yaşıl git bolya düşün. Bereke değerine şey ettim beni kok koyardı. Men aytjak bolýarym watanda ýende näçe tane mesal bar. Indi men wagt alyp oturmaýyn. Bereke değerine hukumetin içindäki işleýän adamlar eň nälaje diýip zalojniklar. Şola eger halkın hereket etjegini bilsele hemmesi sizin tarafınızda geçer. Hiç kim şu haramda adalar gollamaya. Ola Türkmen News bir tane video koydu. Aşgabat'ta yegerlerinin restoranlarını yaptılar. Serdar yapya kakası haramda açtırıyor. Şimdi yine de yaptırlar. Etken dağıtlar ne? Triyek çekmek, şişip nemetmek, arak içmek falan etmek. Ey Mollalı. Ey imam deyip görürler. Siz halka arağı çiğeniz, çilim çekkeniz deyip olara vazet çok olma. Siz şoları ayırıp halk arasında. Halk imanlı, vicdanlı, dindar oluyor. Şu haramdadalı bizim halkımızı binamız ettiler. İmansız ettiler, vicdansız ettiler, oğurluk etmeye mecbur ettiler. Hükümetin içindeki işleyenleri bir kanun hareket etmeye mecbur ettiler. Öz kardeşlerinin, yakınlarının, komşularının yiyecek çöreğini ağzından almaya mecbur ettiler. Gelin şondan yugur dindarım. Siz şola hakkında vaaz edin. Gelin şu mukaddes Mahr Ramazan'la öz vatanımızı şu zalimlerden, şu bizim halkımızı ulçuluğa mecbur etyenler, çağalasını görüp bilmeyenlerden, bir kanunçuluğa mecbur etyenlerden, türmedeki yatarların boş olmağına gelin hemmemiz sebep olayında şu mukaddes ayına, mescitlere varıp şu haramdardanı yurttan koyuyla. Sağ ol Muhammed ağa. Hormatly vatandaşlar, efirimizi gutarmak men yeni bir ýatda çykyp bolýan. Ine radio Azatlyk radiosynyň çeşmelerine göre ine Türkmenistany biz başga ýerden maglumatlar alyp şu arada ine Türkmenistanyna Ramazan bayramyny geçirmezlik üçin we dinçi adamlaryň ýanky öňüni böwet bolup durmak üçin şuraya çäreler görülýär. Hopsuzluk çäreleri, hopsuzluk işgärleri bayram namazyna mescitlerde nowatçylyga bildiler. Polny kontrol almak üçin. Adamyň ýürüte giriş kartalary bilen mescitler kabul edilmegi meýilleşdirilýär. Üçüncü, cemaat giregilerinde metal detektorlar bilen bağlanar. Dördüncü, mescitlere video kameralar oturdular. Beşinci, sana karta vermek için senin 3 kat ýygyň bağlanar. Yine hormatly vatandaşlar şuraya yine şu çäreler bir kanun. Hiç ili kanun esasında Türkmenistan konstitusiýasynyň esasında şu çärelere yani prezidentin gol çekmegi ya da İçeri İşler Ministrinin ya da Howpsuzlyk Ministrinin şu çärelere etmeni hiç hakkı yoktur. Inanın. Ünitlerin hormatly vatandaşlar indi men size Türkmenistanyň konstitusiýasynyň garantı bolan Serdar Berdimuhammedow söz berýin. Näçip ine şu çäreler bir kanun ýagdaýda konstitusiýany men mukaddes konstitusiýany maddalaryny men goran we ine kasam içýän, kasam aýdýan aýdan adam näçip şuraya çäreleri etdirýär. Gelin şoňa söz berýin we dinläýin şu näçip. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem de goramaga,
Türkmenistan'ın konstitusiyasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we okuyumy, Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilente ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawaraly kasam edýär. Ine dawaraly kasam eden adam Türkmenistan'ın, Türkmen halkynyň azatlygyny we hakdyny gorumany kasam eden adam ine şu ýaly ýanky döwletde, ýurtda şu ýaly bir kanun deň gelmeýän, hiç hili dünýä konwensiýalaryna deň gelmeýän ine kanunlary we düzgünleri kabul edýär. Hormatly vatandaşlar, Roza aýyna edýän dileglerinizi Allah kabul etsin. Bizim Allah'dan dilegler edýäris. Türkmenistanda ýaşaýan halkda adalatlyk, asudalyk, azatlyk we baht durmuş Allah bersin diýip biz haýyş edýäris. Arz edýäris we dilegler edýäris. Türkmenistan hökman azat bolar we bizim halkymyz hökman diktatorlygyny diýip azatlyga çykar. Biz soňuna çelli görüşürüz. Türkmenistan diňimi. Sağ olun, hormatly vatandaşlar. Muhammed ağa sağ ol diýip bilersiň. Sağ olun. Ta enlik duruşun.